بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرمة المسلمان دغنر بون كدرسمizde أهل سنة ulu alimlerinden biri olan, Ehl-i Sünnet'in ulu imamlarından biri olan bir imamın, alimin gurruna ders. Çünkü musulman doğanlar, biz musulmanlar öz alimlerimizi tanımalı. Onların ne edip ilim alanlıklarını, ne edip amal edenliklerini, onların takvalığını, onların ahlakını, onların İslam'a hizmet edişini öğrenip özümüzde şoları görülle almalı. Bugünkü gurrun edecek alimimiz Ehl-i Sünnet'in ulu imamlarından bir imam. Ulu alimlerinden bir alim. Ve ümmetin alimler tarafından başka özünden sonra gelen ve öz devrindeki ulu alimler tarafından imamlığı kabul edilen, alimliği kabul edilen, övüp sena edilen, ümmet tarafından bir ağızdan kabul edilen alimimiz. Ve dört mezhebin en yaştaydan en ulusu ve bizim mezhep başımız İmam Ebu Hanife rahimahullah barada bu dersimizde gurruna ders musulman doğanlar. İmam Ebu Hanife'nin milleti barada musulman doğanlar bir neçe rivayet var. Şol rivayetlerin içinde en meşhuri İmam Ebu Hanife'nin milletinin parslığıdır. İmam Ebu Hanife'nin rahimahullah'ın atasının adı Zuta, kakasının adı Sabit, öz adı Nu'man. Kunyesi Ebu Hanife'dir. Yani Nu'man bin Sabit bin Zuta doğal adı. Ebu Hanife rahimahullah'ın atası Zuta, Kabul şehrinden Irak'ın Kufa şehrine göçüp geliyor ve Irak'ın Kufa şehrine yerleşiyor. Ve İmam Ebu Hanife rahimahullah Hicri 80. yılla Kufa'da doğuluyor ve Hicri 150. yılla Irak'ın payitahtı olan Bağdat'ta aradan çıkıyor. Ve mazarı hem şu vaxt şol yerde. Ve İmam Ebu Hanife rahimahullah etba'ut tabi'inlerden hesaplanıyor musulman doğanlar. Etba'ut tabi'in kimler? Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem görüp iman edenlere sahaba deyiliyor. Sahabanı görüp onlardan ilim alan musulmanlara tabi'inler deyiliyor. Ve tabi'inler görenlere de etba'ut tabi'inler deyiliyor. İmam Ebu Hanife rahimahullah hem etba'ut tabi'inlerden hesaplanıyor. Yani ilkinci üç nesil musulmanlardan, selef-i salihinlerden hesaplanıyor İmam Ebu Hanife. Kakasının ve atasının Hazreti Ali radıyallahu anh bilen duşuşunu haber veriliyor. Hatta Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Ebu Hanife'nin kakası Sabit'e ve onun nesline dile edenliği aydılıyor. Maşgalası sevda bilen meşgul bolan bay maşgaladan boluyor. İmam Ebu Hanife'nin özü hem sevda bilen meşgul olupdur. Hususan mata sevdası bilen meşgul bolanlığı aydılıyor ve gruplu bay bolanlığı aydılıyor İmam Ebu Hanife'nin. Sevdada şerigi bolupdur. Şerigi bilen bile işleşipdir. Ve şonun kömegi bilen işini yöredipdir ve özü hem köp vaktini ilime, davata, ilim almakla ve öğretmekle köp vaktini beripdir. İmam Ebu Hanife rahimahullah yaş vakti alimlerden biri İmam Ebu Hanife rahimahullah'ın akıllı yeti zehinliğini görüyor. Ve onun bu zehininin boşuna gitmezliği için ya da öz zehinini dolu sevda vermegini ol alim islemeye. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin zehinliğini görüp bu zehinini dolu sevda vermekliğini ol alim islemeye ve İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi nesihat ediyor. Ve ilim almaklığı, ilim öğrenmekliği ve şu yola girmekliği ona maslahat veriyor. Ve İmam Ebu Hanife rahimahullah hem onun o sözünden tesirlenip ilim öğrenmeye başlıyor ve hususan fıkıh ilimine kan üns veriyor. Ve
Kufada alimlerden ilm alıp başlaya. İmam Ebu Hanife kiçi yaşta Kur'an-ı Kerim'i ya tutya. Hatta Ramazan ayında bir neçe gede Kur'an-ı Kerim'i hatm edenligi haber beriliyor. İmam Ebu Hanife'nin meşhur şeyhlerinden, ustadlarından Hammad bin Ebu Süleyman. İmam Ebu Hanife Hammad bin Ebu Süleyman'ın yanına 18 yıllap ilim alıyor ve Hammad bin Ebu Süleyman dünyadan qaydiyança onun yanından ayrılmaya. Ta şu şeyh dünyadan qaydiyança şonun yanından ayrılmaya. Haçan Hammad bin Ebu Süleyman dünyadan qaydanna bolsa İmam Ebu Hanife onun yerine geçip ders vermeye ve fetva vermeye başlaya. Ve İmam Ebu Hanife rahmetullah öz ustadı vardı, şeyhi vardı elbette kan. Ustadları şeyhi olan en meşhuri Hammad bin Ebu Süleyman. Öz ustadı Hammad bin Ebu Süleyman barada diye dünya qaydanından beri diye hemişe diye ene atama ve şoňa diye dilegedik ilmi gurdanlyk üçin diye. Bul hem bize nämen gorkady musulman doganlar alimlaň ahlagy. Öz ustazlaryny sylaýyşlary, hormat goýuşlaryny we öz ustazlaryna wepalylygyny gorkady. Hatta ölenden soňam näme diye hemişe ene atam bilen bilelikde şoňa bagşlanma dilek gezdim maňa ilmi gurdanlyk üçin diye. Bir gezek halife diýänimiz musulmandan baş tutany. Halife Mansur'un yanına barya İmam Ebu Hanife. Şonda şol yerde İsa bin Musa diýen bir kişi var eken. O diýe halife ýüzlenip diýe. Ene bul kişi diýe, yani Ebu Hanifanyň gözüne tutup dünýäniň alymydyr şol adam diýip aýdy. Onda ol halife diýe, ey Nu'man diýe Ebu Hanife. Ilmi kimden öwrendiň diýe. Ilmi kimden öwrendiň diýe. Onda İmam Ebu Hanife rahmetullah öz dili bilen diýe. Ömer'in, yani Hazreti Ömer'in radıyallahu anh'ın, Ali'nin, Abdullah bin Mes'ud'un, İbn Abbas'ın, bunların hemmeti sahaba, Allah onlardan razı olsun. Şuların diye fıkıhlarını, yani şuların ilimlerini diye gün şuların okuwçylarından, tabi'inlerden öwrendim diye. Meşhur okuwçylary, kan okuwçylar bolan, emma içinde en meşhur ikisani İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'dir. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'dir. İmam Ebu Hanife'nin rahimahullah'ın daş keşfine kan ünsperenligini, qowu we odan arasy geýnenligini we insanlara hem näme qowu geýinmegi, ünnänligi aýdylýar. Ilmda öňde bolşýaly musulman doganlar sowdada hem ýa aýtdy guruply bolan, baý bolan we dürs sowdagar bolupdyr. Dürs sowdagar bolupdyr. Hususan şu günkunna musulmanlaryň şu meselede gowşaklygy we kemi we beş wagt namaz okap beran kişiler hem sowda satygyna musulmana gelişmeýän hereket edýärler. Ebu Hanife rahmetullah aleyh dürs sowdagar bolupdyr. Bu musulman sowdagarlar İmam Ebu Hanife'den görelli almaly. İmam Ebu Hanife musulman doganlar baý bolsa da açyk gözlü bolmanlar. Sowdasynda dürs bolupdyr, halalynyň gazanypdyr we edil şonuň el Allah Taala'nın ýoluny hem harjapdyr. Allah Taala'nın ýoluny hem näme harjapdyr. Dürsligini bir misal bir zenan gelip ona bir matany satmak isleýär. We İmam Ebu Hanife diýe näçe satmak isleýän diýip ol zenandan soraýar. Şonu ol zenan 100 diýe. Yani şol wagtyň puly bilen ýa dirhemdir ýa dinardyr 100 diýe. Onda imam diye bunun bahası diye 100'den kımmet diye. Onda ol zenan ya 100'den koşup diye ahir 400'e yetirdi diye. Şonda da İmam Ebu Hanife yok. Bunun bahası 400'den kımmettir diye. Onda yankı zenan diye sen benimle oyna diyen mi diye. Yani üstünü arttır deyip dur. Bir gene ýagdaýda adatça alıcı bahan düşürecek ol gayret ediyor. Näçe ardan alsa şonça gowy deyip emma bul bahan arttırjak bolupdyr. Onda İmam Ebu Hanife diye Buhari'da baha biçeriýalyk diye sen başka birini getir diye. Koy başka biri baha biçsin diye. Soň ol denen gidip başka birini getirýär we netijede 500 diýip baha biçýärler we Ebu Hanife rahmetullah aleyh 500'e satyn alýar. Başka bir misal musulman doganlar bir gezek ellerinde kemi bolan
bir eşik bar eken. Bir eşik bar, harit bar emma şon kemi bar. Şonda İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh şärigine diye bunu satanda hükman niye kemini aydıp sattı. Yani şu kemi badır. Gerek bolsa şu ýagdaýda al. Deyip näme kemini aydıp sat diye. O şärigi ol maly satanna kemini aýtmaklygy ýatdan çykarýar. Soňra alan kişini gözleýärler, alan kişini hem tapyp bilmeýärler. O İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh şol haritdan gelen ähli puluny şüpheli görüp näme Allah ýoluna sadaka berýär. Ana musulman dogunlar musulmanlar ibrat almaly. Şu hil imamlarymyzyň ýaşaýyşyny, sowdasyny, näil durstlygyny. Şu hili durst sowdada hereket edipdir we Allah Taala şoňa görä bereket beripdir malyna, mülküne, sowdasyna. Allah Taala'nın ýoluna mal mülküne Allah Taala'nın ýoluna harjaýanyna bir misal şeyhlerine, ustadlarına, taliplerine gerek zatlarını alın deyipken yardım ediyen eken. Ve üns vermeli näme diýen eken? Bul mal menin malym däl. Bul mal menin size berýän malym, harjayan mülküm menin malym däl, Allah Taala'nın mülkü we muny men size beremok. Bu Allah Taala'nın size beren, meni sebäp edip beren fazl-ı keremin nigmaty diýen eken musulman dogunlar. Ene musulmanyň mala mülke garaýşy şu hili bolmaly. Men eýesi däl, eýesi Allah, men amanatçysy diýip garamaly musulman mal mülke. Ve Allah Taala sana mal mülk nesip eden bolsa, Allah Taala'nın ýoluny harjamagyny bilmeli. Emma gynansak da käbir insanlar ba, garip wagty men şeýle harjaryn, şeýle dine kömek ederin, gariplere kömek ederin diýerler, emma baýandan soň öňkülügini hem ýitirýärler, beter mesirgäp, azyp, aýnap başlaýarlar. Öňkülügini ýitirýärler. Emma hakyky ihlasly musulman, takwa musulman, Allah Taala ona berdigiçe Allah Taala'nın berşi ýaly hem näme? Allah ýoluny harjamakly hem başarmalylar. Şonda has hem bereket tapjakdyr. Ve başka var İmam Ebu Hanife'den gorallı almalyarımız musulman dogunlar, kafir dogunlarımız var. İşim ma, okuvum ma, sevdam ma deyip ilim almaktan izah alýarlar. Şonu bahana gorkazyp ilim almaýarlar. Ýyllardyr gezip berýärler, ta Kur'ana muhap bilmeýär. Şol 4-5 tane süre bilen gezip ýör. Bir oturup namazyň fardy näme, sünneti näme, orada değişli hükümler, zekada değişli hükümler, şu zatlar öğrenmeyeler. Bahana näme? Bahana işimma, sevdamma, algymma, bergimma, eklenjimma deyip näme şunu bahana gorkozyarlar. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ulluhan sevdegar. Emma şoň ýany bilen ulu alim bolmakly başarypdyr. Hem üçin Allah ýoluny niyet edipdir, Allah ýoluny giripdir. Allah Taala niyetine görä hem ilim nesip edipdir. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi hem mal mülk nesip edipdir. Şonuň üçin näme musulman dogunlar dünýäni bahana edip dini öwrenmeklikden iza galmalar beter Allah Taala sana dünýäni nesip eden bolsa sen şoňa görä Allah Taala'nın ýoluny, Allah Taala'nın dinine ilim öwrenmeklige hem näme wagt aýyrmaly. İmam Ebu Hanife rahmetullahi'nin başına kıyın günlerim gelipdir. Hatta hastahana zinnanlarda yatıp çıkıptır, hasta olup yatıptır. Eziyet ediliptir hükümet tarafından, uruluptur, yenciliptir. Hatta vaqt geliptir Kufa'dan kaçıp gitmeli boluptur. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ömrünün bir bölegini musulman dogunlar 52 yılını Emeviler hükümeti wagtynda ýaşaýar. Ve 18 yılını bolsa Abbasiler hükümeti wagtynda ýaşaýar. İlk Emeviler gelýär, soň izinden Abbasiler hükümeti gelýär. 52 yılını Emeviler hükümetinde 18 yılını bolsa Abbasiler hükümeti wagtynda geçirýär. İmam Ebu Hanife musulman dogunlar diýirken kan töhmet atylýar. Şu döwürde de ulamalara töhmet atışları ýalyk tarihte hem bolupdyr. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi kan agar töhmetler atylýar. Öz nefsine wara fetwa berýär, hadislere amal etmeýär ýaly kan töhmetler atylypdyr, eziyetler edilipdir.
Käbirler görüplük edip, käbirler düşmanlyk edip şu meňdeşlatlar başyna gelipdir. Hicri 130-njy ýylda Hicri 130-njy ýylda Emewilerin zulmundan Mekke gaçýar. Ve şol ýerde bolýar. Ve Abbasiler hökümeti gelenne, Emewiler hökümeti ýykylyp ýygynyň Abbasiler hökümeti gelenne täzeden Kufa gaýdyp gelýär. Sebebi hem musulman doganlar Emewilerin hakimlerinden biri İmam Ebu Hanife qazylyk wazipe berjek bolýar we öz edýän hökümlerini İmam Ebu Hanifeň tasdiklamagyny isleýär. Yani şoň razyçylygy bilen qazylyk berip, oňa qazylyk berip şoň razyçylygy bilen etmek isleýär kabir edýän işlerini. İmam Ebu Hanife hem oňa razy bolmaýar, şoň üçin hem eziyet edýär, zınnana atýar we İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ýanky diýişmeli 130-njy Hicride Mekke gaçýar we Emewilerin hökümeti ýykylandan soň Abbasiler hökümeti wagtynda täzeden Kufa dolanyp gelýär. Emma bir müddet gowy ýaşaýar, rahat ýaşaýar. Abbasilerle hem aralary düzelýär. Emma Abbasi halifalerinden biri yine de İmam Ebu Hanife qazylyk teklip edýär. Qazy diýärmiz şunu günümizden dili bilen aýtsak, sudya, orsan diýişýär. Sudya qazylyk teklip edýär. Emma İmam Ebu Hanife onu kabul etmeýär. Çünkü agyr wazipe hasaplaýardy. Şol sebäpli hem kabul etmek islemeýär. Ve ona gahar eden halife İmam Ebu Hanife'n täzeden tutsak edýär. Abbasi halifelerinden eýýär. Täzeden ýene tutsak edýär we her gün 10 gamçy urup eziyet edilmegini emredýär. Hem tutsak edýär hem günne 10 gamçy urmaly edýär. Ve neticede İmam Ebu Hanife'n ýagdaýy agyrlaşýar we halife imamy tutsaklykdan boşadýar. Emma ders vermegini, fetwa vermegini we öýden çykmagyny gadagan edýär. Ve bu ýagdaý musulman doganlar İmam Ebu Hanife dünýeden gaýdýança dowam edýär we İmam Ebu Hanife şol wakadan kan wagt geçmänkä Bagdatda aradan çykýar we cenazasyna 50 000dan gowrak kişiniň gelenligi aýdylýar. Dersiň başynda hem diýişim ýaly şu wagt mazary Iraqyň Bagdat şäherinde. Öz döwründäki we ondan soňraki alimler İmam Ebu Hanifeň ilmini, takwalygyny, imamlygyny tasdiq edipdirler, öwüp oňa sena edipdirler. İmam Ebu Hanife İmam Malik bilen duşuşýar. İmam Malik bilen duşuşýar we ilmi meseleleri görüşýärler. Fudayl bin Iyaz, ahli sünnetin imamlarından Fudayl bin Iyaz rahimahullah diýär, İmam Ebu Hanife diýär fakihdi diýär. Fakih ilmi we baýlygy bilen we jomartlygy bilen tanalýady diýär. Hem ilmi bilen, hem baýlygy bilen we hem jomartlygy bilen tanalýady. We gije günni diýmän sabr bilen ilim talap edýärdi, ilim okaýady diýär. Gijelerini ibadet bilen geçirýärdi. Az gurlardy diýär. Diňe özüne halal we haram barada sorulanyny gurlardy. Haky düşündirmeli bolanyny diýär, haka we hakykata gowy delil getirerdi diýär. Abdullah bin Mubarak diýär, İmam Ebu Hanife ilmiň beýnidir diýär. İmam Ebu Hanife ilmiň beýnidir diýär. Mekki bin İbrahim diýilýän alim, Mekki bin İbrahim diýilýän alim musulman doganlar Şeyhul Buhari. İmam Buhariň şeyhi. İmam Buhariň şeyhi Mekki bin İbrahim. Diýär Mekki bin İbrahim, "Jalastu Kufiyyin, jalastul Kufiyyin fema ra'aytu awra min Abi Hanife." Kufalar bilen oturuşdum diýär. Emma İmam Ebu Hanife'den takwasyny görmedim diýär. Başga bir ýerde ýene diýär Mekki bin İbrahim, İmam Buhariň şeyhi, "Kana Ebu Hanife a'lama ahlil ardı." Bidaya ve nihayede gelýär bu sözi. Ondan öňki sözi Mekki bin İbrahim'in Tarihu Bagdat'ta lil Hatib el-Baghdadi şoň kitabynda gelýär. Diýär Mekki bin İbrahim, "Kana Ebu Hanife a'lam ahlil ardı." İmam Ebu Hanife diýär yer ýüzüniň
yeryüzünün en alim adamıdır diye. قال الشافعي رحمه الله الناس في الفقه عيال على أبي حنيفة سير أعلام النبلاء للذهبي إمام ذهبي سير أعلام النبلاء النقل يا إمام شافعي ديا إنسان نرديا فقه ديا إمام أبو حنيفة يعني إنسان نردن مقصد عالم لري قولون ديا إمام شافعي عالم لر إنسان نر فقه إمام أبو حنيفة باغلدر ya da İmam Ebu Hanife'nin maşgalasıdır deyip aydiya. Yani ol maşgala başı beylekiler olsa onun maşgalasıdır deyip aydiya. Fıkıh ilminde. Yine de Abdullah bin Mübarek yankı eserde İmam Zahabi'nin eserine diye Ebu Hanife efkahun nasi. Ebu Hanife diye insanların, alimlerin en fakihidir deyip aydiya. En alimidir deyip aydiya. Ve başka da ulemaların onu övüp sena edip aydan sözlerken Müslümanlar onlar biz sözümüze delil bolsun deyip bir neçelerinin sözünü aydıp geçtik. Ve İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Müslümanlar onlar Kur'an ve sünnete bağlı oluptur. Ve selef-i salihinin sahaban yoluna bağlı oluptur. Ve şolun yolunun gitmeli deyip öz kitaplarına hem tavşiriptir. Misal için Basralı bir alima hat yazıyor. Uzun hat. Şonna şol hatın içinde diye ki şol hatın içinde diye asıl ve esas diye dinne asıl ve esas Kur'an-ı Kerim'in aydanıdır ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin davet edip öğreden zatıdır diye. Ve insanların arasında ağzalılık çıkyança gelen sahabaların yoludur, şona eğermektir diye. Onun galanı bilen amel edenler bid'atçı ve öz yanından toslap tapyanlardır deyip aydiya. Yani İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh neyme ünsçek ya? Asıl eğermel zadımız Kur'an ve sünnet ve sahabaların yolu. Onun galanı bid'attır diye. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Mekke baranna ulu alimlerden biri bilen sataşıya. قال أبو حنيفة لقيت عطاء بمكة فسألته عن شيء. Diye ki Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Mekke baramda diye Ata bin Rabah bilen diye duşuştum diye. Ve ondan kâvirdatlar soradım diye. Fekal min eyne ente? Ona Ata bin Rabah diye sen nereden diye. Kultu min ehli Kufa. Men Kufa'dan deyip ayttım diye İmam Ebu Hanife. قال أنت من أهل قرية الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعة. Anna ol alim diye Ebu Hanife sen dinlerini bölük bıçak edip topar bolup bölünenlerin şehrinden mi sen niye? Sen şol yerden mi deyip ay diye. Kultu naam diye hava men şol yerden niye? Çünkü Kufa'da beydimenin sebebi Müslümanlar Kufa'da durlu fırkalar, durlu bid'atçı toparlar bareken Şia, Mu'tezile, Kaderi her hilek durlu fırkalar ortaya çıkıyor. O şolar köp bolunduğu için İmam Ebu Hanife'den şey deyip soraya. Onna İmam Ebu Hanife aydiya. İmam Ata İmam Ebu Hanife'den soraya. Femin eyyil asnaf ente? Sen haysi topardın ya? Sen şol dinlerini bölük bıçak edip topar bolunduğun şehrinden gelipsin. Sen haysi topardın deyip soraya. Kultu anna Ebu Hanife diye men ayttım diye mimmen la yasubbus selef ve yu'min bil qadar ve la yukaffir ahadan bil zenb diye. Men niye selef-i salihine sövmeyenlerden. Çünkü bir topar şiğa vadi selef-i salihine sahabeleri sövüyadi. Yani ben selef-i salihine sövmeyenlerden yani ben şiğalardan değerliye. Ve yu'min bil qadar ve kadara iman edenlerden niye? Çünkü kadariyeler bazı ama kadar inkar ediyadi. ولا يكفر أحدا بالذنب وهيج كما أولونا الثواب لتكفير أتبع يعني هيج كما أولونا الثواب لقافر ديما يعني çünkü o döver hariciler badi harici fırkası badi Müslümanları أولونا eden Müslümanları tekfir ediyadiler kafir diyadiler. İmam Ebu Hanife men şoların hiçbirine nem değil men ehli sünnetten diye yeke nema şonu ay diye. فقال لي عطاء أن عطاء bana şeyle deyip diye عرفت فلزم diye. Sen hak yol tapıpsın şu yolu eğer deyip ay diye. Ene Müslüman doğanlar İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin kıyskaça ömrü yaşayışı ve ulemalarımızın ol barada aydan sözleri
Allah Teala İmam Ebu Hanife rahmet etsin. Onu ve bizi peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler bilen haşretsin. Elhamdülillah.